Dünya yaradılmazdan köp wagt odal bir padşa bardy. Şan şöhrat padşasy. Bu padşa hemmeden we hemme zatdan sizin we menin göz önüne getirip biljegimizden has köp, şeýle köp beýikdi. Ol ebediliň dowamlygynda ýeketek padşady we ajaýyp paýhaz, söýgü, saatlyk we parahatçylyk çägi bolan ýeketek padşalyk onuň şahlygydy. Padşalygyň güne ýa-da ýyldızlara mätäçligi ýokdy. Sebäbi padşanyň hut özü padşalygyň nurudy. Padşalyk ullukda çäksiz bolsa da, içindäki halky taraplaýyn çäklidi. Käbirler padşanyň hiç halky bolmadygyny aýdýarlar. Ýa-da barmydy? Hatta bu padşanyň gadim sırlaryndan biri, onuň ýeke özü bolan bolsa da, hiç bir wagt ýeke bolmandygy. Sonda da padşa durmuşyny başga barlyklar bilen paýlaşmak isledi. Şonuň üçin bu gowy we paýhasly padşa milyonlarça göz gamaşdyrjy, ajaýyp akylly perişteler diýilýän ruhy barlyklar bilen gökde bir meýdan yaratdy. Perişteleriň hemmetiniň atlaryny bilýärdi we olaryň da ony tanamaklaryny isleýärdi. Padşa bilen birlikdäki ýaşaýyş utornuksyz bir şadyan wakady. Emma padşa perişlerden başgalaryny da isledi. Bu sebäpli bir zaman mekan we madda sferasyny yaratdy. Akla başa sığmaja kosmos bilen içinde adamzat diýilen hayran galdyrjy mahluklar jemgyýetine öý boljak parlayan bir planeta yaratdy. Adamzat maşgalasy perişlerden tapawutly bolup, ýalňyz iki barlyk bilen, bir erkek we bir aýal bilen başlady. Padşa perişler bilen bolşy ýaly, adamlar bilen hem durmuşyny paýlaşmak isledi. Soňra bir zat boldy. Korkunç bir zat. Padşalykda öňü bilen gökde, soňra ýerde gozgalan başlady. Gozgalan turdan perişte yer ýüzündäki adamlar ýesir alyp, yer ýüzi padşalygyny basyp aldy. Ýöne bu ýagdaý padşa üçin garşylyk zat däldi. Padşanyň ýüreginiň çuňlugynda şeýle bir uly, şeýle bir täsin sirli, şeýle bir bahasy agyr, şeýle bir giňçäkli gutuluş maksady bardy. Bu maksadyň ýerine ýetmek üçin müňlerçe we müňlerçe ýyllaryň geçmesi gerekli boljakdy. Ebedilik padşahyndan mundan başga zat garaşyp bolarmy? Ol zamanyň köp ýokarsynda ýaşaýar. Padşany tanamak we onuň maksady barda bilmek üçin onuň kitabyny bilmegiňiz gerek. Padşa 15 satyrdan köp wagt içinde öz kıssasyny we habaryny ýazmaklary üçin 40 golay adam saýlady. Bu adamlar peýgamberler diýip atlandyryldy. Padşa olar sözlerini berdi we olar bu sözlerin nusgasyny göçürmek, nesilden nesile geçirmek we goramak üçin düýrlenen ham kagazlara ýazdylar. Peýgamberleriň köpüsi bir-birini tanamaýardylar. Ýöne şonda da ýazan kıssa we habarlary ýygyderlidi.
Peygamberlerin yazanlarına mukaddes yazgılar adı berilen. Eger mukaddes yazgılar bolmadyk bolsa, bizim nerden gelendigimiz, näme üçin bärdidigimiz, bu nire barýandygymyz hakynda diňe çaklamalar edip bilerdik. Dogry jogaplary bilmek üçin bize Paçanyň kitaby gerek. Takminan 3500 ýyl mundan ozal Paça Musa adly peýgambere şu sözleri ýazmak üçin ilham berdi. İnsan diňe çörek bilen ýaşaman, eýsem Rabbiň agdyndan çykan her bir söz bilen hem ýaşaýandyr. Bugün Paçanyň sözleri bir kitapda, mukaddes kitapda jemlenen. Mukaddes sözü pek ýa-da başga hemme zatdan aýratyn manysyny berýär. Mukaddes kitabyň manysi bolsa, kitap ýa-da kitaplar ýygyndysıdyr. Mukaddes kitap dünýäniň iň köp satylýan we iň köp dillere terjime edilen kitabydyr. Müňlerce papirus ödürlenen deri pergamentler mukaddes kitabyň bütün gadymy ýazgylar arasynda iň gowy gorlan saklanan kitapdygyny görkezýär. Mukaddes ýazgylar iki esasy bölüme bölünýär. Birinji bölüm köne ähtdir. Paça bu bölümde maksadyny öňünden bildirýär. İkinji bölüm täze ähtdir. Paça bu bölümde maksadyny amala aşyrýar. Äht sözüniň manysy wada, şertnama ýa-da ulalaşykdyr. Köne ähtde Hudaý maksadyny öňünden bildirýär. Täze äht bolsa Hudaýyň maksadynyň ýerine ýetişini ýadga geçirýär. Wakalar amala aşmazdan ozal olary ýazyp biljek diňe Hudaýdyr. Köne we täze ähtler arasyndaky tapawut Ulur Paçanyň size hat we suratlar iýermegi bilen bu Paçanyň sizi bu töwdi görmäge gelmegiň arasyndaky tapawuda meňzeýär. Mukaddes ýazgylar öňü bilen orta gün dogara. Afrika, Aziya we Ýewropa bardy. Soňra Amerika we has uzaklara bardy. Peygamberler orta gün dogordan geldiler. Emma ýadan hadise we ýazgylary her millet üçindir. Her maşgala we her bir adam üçindir. Siziň üçindir. Eger zaman we giňişlikden geçip has ýa gidip bilsek, adamlar, planetalar ýa-da ýyldyzlar heniz bar bolmanka, mukaddes ýazgylaryň şu ilki sözleriniň ýerindäki güýje we şöhrata şaýat bolardy. Başda Hudaý göğü we ýeri ýaratdy. Indi köp adamlar dünýäniň we dünýädäki ajaýyp zatlaryň ajaýyp paýhasly yaradyjysyz bar bolandygyny pikir edýärler. Ýöne olaryň bu nazaretleri älim jahanyň çylşyrymly desgasyny we öňden ketgitlenen tertip düzgünlüğü yeterlik derejede düşündirenok. Paça kitabynda şeýle diýär: Gökler Hudaýyň şöhratyny yglan edýär. Gök gümmezi elleriniň işinden habar berýär. Eller hakynda söz açsak, öz elleriňizde seredin. Baş barmagyňyzy gymyldadyň. Onu ullanman kitap, süpürgüç ýa-da çekiş tutjak bolun. Barmaklaryňyzdaky dyrnaklary, bogunlary we tene üns beriň. Elleriňiz bilen edýän kär möhüm zatlary pikir edin. Munyň ýaly gurallary usta Elkünämertinden başga kim düzüp biler? Milliardlarca galaktikany yaratmak üçin näýli paýhas we güýç gerekli? Ýa-da çylşyrymly bölümleri bilen milyonlarca canly öýjük yaratmak. Ýa-da sizeden öýjügiň genetik kodlaryny düzüminde saklayan mikroskopik spiral süýümlerini bilelikde örmek. 3000 ýakyn ýyl öňçe Dawud adly bir peýgamber we paçsa şulary ýazan. Sen meniň içimi yaratdyň. Enem göwresindekam sen şekil berdiň. Men sana öwgi aýdýaryn. Çünki meni ajaýyp täsin yaratdyň. Size şekil beren bilen duşmak islermidiňiz? Duşup bilersiňiz. Galaktikaların yaradyjysy we Jenaby bilen ebedi bile ýaşamak islermidiňiz? Ýaşap bilersiňiz. Ol özüni aýan etdi. Siziň onu tanamagyňyzy isleýär. Maşgalaňyzyň we tanışlaryňyzyň hem onu tanamalaryny isleýär. Sizi onuň maksatlaryny düşünmäge, söýgüsini dağıtmaga, görküne seretmäne, hökümdarlygyna boyun bolmaga we onuň şöhraty üçin ýaşamana çagyrýar.
Emma onun halkı bolmagyňyz üçin sizi mejbur etmez. Sebäbi näme bolsa da ol diňe bir padşa däl. Ol padşadyr. Şan şöhrat padşasy. Bu onun kıssasy. Hudaýyň kitaby paça laýyk bir şekilde başlaýar. Bize bilmegimiz isleýän zady gurrun berýär. Ondan artykmasyny aýtmaz. Başda Hudaý göýü we ýeri yaratdy. Görüp we elläp bolan her zadyň bir başlangyjy bar. Ýöne älemiň yaradyjysy we hojoýunyň ne başlangyjy, ne de soňu bardyr. Ol şol bir wagt hemme ýerde bolup bilýän, göz bilen görüp bolmaýan ebedi ruhdur. Ol hemme zady görýändir we bilýändir. Onuň adyny bilýärsiňizmi? Hudaýyň köp ady bar, emma onuň iň tanylýan ady Repdir. Hudaýyň kitabynyň hakyky dilinde onuň ady biri bar. Ýa-da diňe men manysynda Yahwedir. Yaradylış kıssasy paşanyň yer ýüzüni beýan etmegi bilen dowam eder. Yer ýüzi şekilsiz boşlukdy. Suwlaryň ýüzi tüm garaňkylyk bilen örtülendi. Suwuň ýüzünde Hudaýyň ruhy perwaz durýardy. Adamlar üçin planetany taýarlamagyň wagty geldi. Hudaý ýagtylyk bolsun diýdi. Ýagtylyk peýda boldy. Hudaý ýagtylygyň gowdugyny görüp, onu tümlükden bölüp aýyrdy. Hudaý ýagtylygy gündüz, tümlügi bolsa giýje diýip atlandyrdy. Şeý diýip giýje geçip daň atdy. Bu ilkinji gündü. Hudaý yaradylışyň ilkinji gününde näme etdi? Ol ýagtylygy tümlükden aýyrdy. Ondan sonra yer ýüzüniň üstünde gün çökle saçmalydy. Emma ilkinji günde beýle bolmady. Hudaý özüň ýagtylygyň gözbaşdygyny bilmegimizi isleýär. Hudaý nurdur. Onda hiç tümlük ýokdur. Hudaý edil ýagtylyk ýaly sapdyr. Onu garalap bolmaýar. Ýagtylyk ören kirli zatlaryň üstünde parlaňda hem sapdyr. Hudaý ajaýyp kämildir. Hudaý mukaddesdir. Yaradylışda Hudaý bilen biriniň bardygyny saýgardyňyzmy? Onuň mukaddes ruhy ol ýerdedi. Suwuň ýüzünde perwaz durýardy. Sözi de ol ýerdedi, gepleýärdi. Ol başda söz bardy. Söz Hudaý bilendi. Söz Hudaýyň özüdi. Ol başda ol Hudaý bilendi. Tutuş barlyk söz arkaly yaradyldy. Yaradylan zatlaryň hiç biri onsuz yaradylmady. Hudaýyň mukaddes ruhy we sözi hemişe ýeketäk hakyky Hudaý bilen birlikde bolýandyr. Şonuň üçin paşa barda şeýle diýip bileriz. Ýeke öz bar bolan wagty da ol hiç açan ýalňyz däldi. Padşa tertiplenen 6 günde owadan we ajaýyp bir dünýä yaratdy. Hudaý diňe gepledi we ajaýyp şekilde döredilen kudratlar peýda boldy. Hudaý ilkinji günde ýagtylyk bolsun diýdi we ýagtylyk boldy. Hudaý ikinji gün görýän mawy asmanymyzy we dem alýan göz bilen görülmeýän hawa bilen yer ýüzüniň atmosferasyny yaratdy. Hudaý kislorod we azot ýaly ýaşamany goldaýan gazlaryň ajaýyp garandysy bilen göğü döretdi. Hudaý üçünji gün gowru yer emele gelsin diýdi. We diýişi ýaly boldy. Soňra Hudaý yer ösümlikleri öndürsin diýdi. We edil şol wagt ösümlikler, tohum berýän otlar,
Görnüşlerine göre tohumları miwelerinin içinde bolyan miweli ağaçlar ötüp başladı. Hudaý 4-nji gün güne we aya yer ýüzüniň ýyllaryny, aýlaryny we günlerini görkezmekleri üçin ýagtylyk saçmaklaryny buyurdy. Hudaý şol bir wagtda ýyldyzlary hem yaratdy. 5-nji gün Hudaý suw canly jandarlardan dolup daşsyn we guşlar hem asmanyň gümmezinde uçsunlar diýdi. We diýişi ýaly boldy. Hudaý 6-njy gün şeýle diýdi. Yer öz görnüşlerine göre jandarlary, mallary, süýrenjiler hem de haýwanlary öndürsün. Hudaý her canly jandaryň öz görnüşlerine göre köpelmeklerini we çağalaryny ýydak etmeklerini buyurdy. Hudaý munyň gowudygyny gördü. Parahaçylyk hökm sürýärdi. Başta bütün haýwanlar dostluklydy. Bir-birlerini öldürmediler we iýmediler. Ösümlikler olaryň iýmitleridi. Tertip hökm sürýärdi. Gün takyk şekilde dünýä bolan dogry uzaklaryny saklaýardy. Täze aý dol aýa öwrilýärdi. Yer ýüzi howasyny, suwuny we galyndylaryny täzeden işläp ýene ullanlar ýaly edýärdi. Yerdäki paçalyk gowy ýolbaşçylyk edilse, gowy bolan zatlar ýerde hiç kim boljak däldi. Yer ýüzi adamlar üçin bir kemsiz öý boljakdy. Yaradylışyň her güni bize Hudaýyň nähildigi bilen baglanşykly bir subutnama berýär. Birinji gün bize Hudaýyň mukaddesligini görkezýär. Ol edil ýagtylyk ýaly kämil we sapdyr. Ikinji gün Hudaýyň güýji hemme zada ýetýändir. Ol atmosferany yaratdy we onu dowam etdirýär. Üçüncü gün Hudaý gowudur. Ol biziň üçin müňlerçe ösümlik we iýmit yaratdy. Dördüncü gün Hudaý wepalydyr. Gün we aý öz orbitalarynda aýlanyp durlar. 5-nji gün Hudaý ýaşaýyşdyr. Deňize balyklary we asmana kuşlary ýerleşdirdi. 6-njy gün Hudaý söýgüdür. Hudaý haýwanlar yaradandan soň üstlerine söýgüsini goýjak yaradylanlara şekil bermeň wagty geldi. Onuň mukaddesligini, güýjüni, gowulugyny, wepalygyny, ýaşaýyşyny we söýgüsini görkezek aýratyn barlyklary yaratmagyň wagtydy. Yaradylışyň 6-njy güni paça öýdi. Hudaýyň mukaddes ruhy we Hudaýyň sözü bilen gürleşip şeýle diýdi. Öz keşfimizde, özümizde meňdeş insan yaradalyn. Goý olar balyklaryň, guşlaryň, mallaryň, bütün yer ýüzündäki haýwanlaryň we ähli süýrenjileriň üstünden hökm sürsünler. Şeýdip Hudaý öz keşfinde insan yaratdy. Owa, Hudaý olary öz keşfinde yaratdy. Olary erkek we aýal etip yaratdy. Mukaddes ýazgylar Hudaýyň adamlary öz keşfine meňdeş yaradandygyny aýdanda, Hudaýyň edil biz ýaldygyny manysyny aýtmaýar. Aýdanyň manysy biziň Hudaýyň tebigatyny we şahsiýetini görkezmegimizdir. Rim şaýyp pullarynyň ýüzünde imperatoryň suratynyň ýa-da möhrüniň goýulşy ýaly Hudaýyň keşfi de adamzada möhürlendi. İlkinji erkek we aýal edil yaradyjylary ýaly pikir etme, söýme we gepleme okuwy bilen yaradyldy. Şeýlelikde onuň bilen ýakyn gatnaşykdan lezzet alsynlar. Adamlar Hudaýyň ýesir bolmaklary üçin däldi, onuň dostlary bolmaklary üçin yaradyldy. Hudaý adamlary öz keşfinde yaradanda olary hökümdarlyk da berdi. Adamlar Hudaýyň adyndan yer ýüzüne eýçilik etmeli, onu iýdemeli, yer ýüzüniň sırlaryny açyk etmeli we onuň baýlyklaryny paýhasly şekilde ullanmaly. Beýle bir okyp adamlar haýwanlardan aýyrýar. Hudaý haýwanlara iki ibaratlyk berdi: beden we can. Hudaý adamlara üç ibaratlyk berdi: beden, can we ruh. Rep Hudaý ýeriň topragyndan adam yaradyp, onuň burnuna dirlik nepesini üfledi. Şeýdip adam canly barlyk boldy. Beden diňe Hudaýyň içine adamzadyň janyny we ruhuny üflän jaý ýa-da çadyrdyr. Can adamyň pikir etmegini, duýmagyny
we saylap bilmegini mümkinleştiren şahsy akly, duýgulary we erkidir. Ruh adamy Hudaýa baglady. Beden adam göz bilen görülýän dünýä enjamlaşdyrýan bolsa, ruh adamy göz bilen görülmeýän Hudaý bilen baglanşdyrmak üçin enjamlaşdyrdy. Rep adamlaryň onu tanamaklaryny isledi. Adamlar Hudaýyň aýratyn hazinasy boljakdylar. Adamlar yaradan Hudaý bolan üçin, Hudaý olaryň diňe yaradyjysy däl, eýsem olaryň eýesidir hem. Rep Hudaý ilkinji adama toprakdan ýa-da ýönekeýji adam manysına gelýän Adem adyny berdi. Hudaý ondan sonra ilkinji aýal yaratjakdy. Emma öňünçe käbir taýýarlyklar etmelidi. Adama bir öý we bir iş gerekdi. İlkinji adam bedeni toprakdan yaradandan we bu bedene ýaşaş üflenden soň Hudaý ýakyn gündogorda bir ýerde ýerleşen eremde bağa oturtdy. Bağın içinde aýna ýaly dury derýa akyp geçýärdi. Rep Hudaý ol ýerde owadan dürlü we süýji miweli agaçlary gögertdi. Bağın ortasında iki san daragyt, ýaşaýyş daragyty hem-de ýagşy ýaman saýgyrys daragyty bardy. Erem bağını işläp bejereri we oňa gödökçülük ederi ýaly Rep Hudaý adamy ol bağa ýerleşdirdi. Rep Hudaý adamdan erem bağında ýaşaman isläp islemeýändigini soramady. Hudaý adamyň yaradyjy eýesidir. Ol adam üçin nämäniň iň gowdugyny bilýärdi. Adamyň bağa öýü çäksiz lezzetler bilen doludy. Görmäne, eşitmäne, ishamana, ellemäne we datmany ören köp ajaýyp zatlar bardy. Ýyldyraýan çeşmeler, saýraýan guşlar, hoşboý isli güller, tüýleri nädik jandarlar, suwluja miweler, türdäp duran gök önümler, tüýji we ýumşajyk iýmişler, täsin tokoýlar, reňmerenk daşlar, haýran edici mör-möjekler, açylş edilmäni garaşýan başga trilyonlarça ajaýyplyklar. Emma adam açylş etmek we iýmitlemekden has köp zat üçin yaradylypdy. Hudaý adam nesliniň baş etdi. Hudaý adamyň we başgalasynyň onuň bilen bilelikde ebedi hökümdarlyk sürmegini isledi. Diňe kiçi işlerde ynamly bolan kişilere uly wezipeler berler. Şeýlelik bilen Hudaý adama ilkinji işini berdi. Bagy idemek. Bu bağ juda gowy bir ýerdi. Bağda ne diken, ne haşalot, ne de eret mör-möjek bardy. Howa amatly we toprak örenmezdi. Emma henüz hiç ýağış ýagmandy. Ýağışyň ýerine ýerden çykýan bu topragy suwarýardy. Hudaý adama ýene başga bir iş berdi. Haýwanlara at bermek. Rep Hudaý adamy görmegi we olary at bermek üçin jandarlar getirdi. Bu tahnany gözegine getiriň. Ýalylar uçuşup duran, öňürdikläp çapyp gelýän güýçli aýakly bir jüft jandar. Adam olary ünüt bilen garaýar, arkalaryny sypalaýar we olary at adyny goýýar. Yaradyjynyň sesine uzun ganatly, äpet bir guş bir bada aşağı tarap okturulýar. Adam pürgüt diýär. Mundan soň gara çyzyklary bolan narynç derli bir janawar geçýär. Siziň pikiriňizçe adam onuň adyny näme goýdy? Şunlukda adam ähli mallary, guşlary, ähli haýwanlara at berdi. Erem bağı adamyň yaradysyny tanamak üçin ören oňa tierdi. Indi adamyň bir synagdan geçmeli wagty. Başlangyçdan bäri Hudaý we adam dostdular. Emma bu dostlugyň synagdan geçirilmegi gerekdi. Älemiň paşasy paşalygyny oňa zorluk bilen boyun eýjek halk bilen doldurmazdy. Hudaý adamy söýdi. Ol we gelecekdäki onuň maşgalasy üçin ajaýyp maksatlary bardy. Hudaý özüne gurjaklary däldi. Adamlar islendik sebäpli adamyň gulak asmak üçin ikije qada berdi. Rep Hudaý adama şeýle emir etdi. Sen bagdaky islen agaçlaryň miwesinden arkaýy ýyp bilersiň. Ýöne sen ýagşy ýaman saýgyrys dargatynyň miwesinden iýmegin. Çünki şondan iýen günüň sen hökmän ölersiň. Bu tawyn bolmak üçin kıyın bir emir däldi. Adam bir agajyň miwesinden başga bagdaky islendik agajyň miwesinden ýyp bilerdi. Adam bu aňsat qada tawyn bolmak bilen
yaradysynyň öz üçin nämäniň iň gowdugyny bilýändigine ynamyny görkezerdi. Adamyň bu kada boyun bolmasa, başyna nämeleriň geljekdi hakynda Hudaý näme diýdi? Hudaý adama qadağan eden miwesini iýen ýagdaýynda dini ritual gurnamagy, tesbih sanamagy, orada tutmagy, sadaka bermegi, bir ibadatxana, sinagoga ýa-da mescide gitmäne başlamalydygyny, ýa-da günahlarını barabarlamak üçin ýeterlik sowaplar etmäge gaýrat etmelidigini aýtdymy? Hudaýyň aýdany bumy? Ýok, Hudaýyň aýdany bu däl. Hudaý adama sondan iýen günüň sen ökmän ölersiň diýdi. Hudaýyň kanunyna boyun eýmezlik günah diýip adlandyrylýar. Hudaýyň kadasyny bozmagyň jezasy ölüm bolar. Paçak kitabynda bu kada günah we ölüm kanuny diýip adlandyrýar. Paçanyň kanuny günahnyň ölüm bilen jezalandyrmalydygyny aýdýar. Ölümüň manysy aýrylykdyr. Adam Hudaýyň ýekeje kadasyna boyun eýmese, ýaşaýyş çeşmesinden döwülen bir şaha ýaly bolar. Bu edil şol wagtdan başlap uğramaga we ölmäge başlar. Adam älemiň paşasynyň onu etmegini aýdan zadyny etmek ýerine öz islegini etmäni karar beren ýagdaýynda bu başga törme bolardy. Bu hem günah bolardy. Günah adam Hudaý bilen bolan dostuň soňy bolardy. Günah adamyň bedeniniň garramagyna we ölmegine sebäp bolardy. Günah adamyň ruhuny, janyny we bedenini Hudaýdan ebedi aýrardy. Günah öldürüjidir. Hudaý ilkinji adama ediljek bir iş we boyun bolmaly bir kada berenden soňra gedek ilkinji aýaly yaratmaga geldi. Rep Hudaý adama ýekelik ýagşy däl. Oňa özüne laýyk kömekçi yaradaýyn diýdi. Rep Hudaý adam agyr uka giderdi. Adam ukudaka Rep onuň bir gapyrgasyny alyp, boşap galan ýerini et bilen örtdi. Rep Hudaý adam bedeninden alan şol gapyrgasyndan aýal yaratdy we onu adamyň ýanyna getirdi. Adam onu görüp, "Ine süýegi öz süýegimden, teni öz tenimdendir. Ol aýal bolar. Çünki ol ärinden alınandyr" diýdi. İlkinji operasiýany kimiň edendigini üns berdiňizmi? We ilkinji nikahny kimiň gurnandygyny? Owa, bular eden gurnan Hudaýdy. Aýal adamdan alınan manysynda. Soňra adam ata aýalyna ähli ýaşaýanlaryň enesi manysynda Hawa adyny berdi. Hudaý her birine aýry wezipe berip, erkegi we aýaly deň gadyr gymmatda yaratdy. Adam ata ýaly Hawa ene de Hudaýyň keşfinde yaradyldy. Aýal hem yaradyjy eýesini bilsin, onuň häsiýetini serpikdirsin we onuň bilen ebedi bagtly gatnaşykdan lezzet alsyn diýip yaradyldy. Hudaý öz yaradan zatlarynyň juda gowdugyny gördü. Şey dip giýje geçip daňatdy. Bu 6-njy gündü. Hudaý 7-nji günde ähli işini tamamlap, ol şol gün din çaldy. Hudaý 7-nji gün näme üçin din çaldy? Sebäbi iş tamamlandy. Şol bir wagtda dünýämizi 6 günde yaradyp, o 7-nji gün din çalyp, Hudaý 7 günden ibaret bir hepde gurnady. Entek-entekler hem dünýäde işten din çalma bellenen tertip boýunça dowam edipdir. Rep Hudaý adam ata we Howene paýhasly we mähirli ata kimin seretdi. Her ikindi wagt Hudaý olar bilen gezmelemek we gepleşmek üçin baga gelerdi. Adam ata we Howene onuň huzuruna bagtly we rahatdylar. Adam da, onuň aýaly da ýalaňaçdylar. Olar heni utanmany bilmeýärdiler. Ajaýyp yaradyjylar bilen ýakyn dostlukda bolan, ajaýyp bir jüwütiň ýaşaýan ajaýyp bir dünýäni pikir ediň. Inha, başlangyçda hemme zat şeýledi. Onda erwetlik nädip boldy? Yer ýüzünde näme ýalňyşlyk bolandygyny anyklamadan öňçe
cennet barda käbir zatlar düşünmegimiz gerek. Cennet dip atlandylan başga dünýä sap ışık, adamyň aklyny başyndan alýan renkler, solgundurup titredýän saat, kanagatlandyryjy söhbet, ýuwaş-ýuwaşdan açylýan sırlaryň ýeridir. Cennetdäki iň ýönekay wakalar yer ýüzündäki iň uly lezzet ýa-da iň şatlyk wagt geçirmeden has beýik. Cennet başga bir bar boluş. Cennet paşanyň öýüdür. Bu bagtly ýeriň iň ajaýyp özüne çekijiligi paşanyň hut özüdür. Bu gökdäki şäheриň her ýeri onuň şan şöhratyny görkezmek üçin döredilen. Şäheriň özü bolsa tegmilsiz aýna ýaly, sap altyndan bina edilipdir. Cennetiň iň jikmejik beýany Mukaddes ýazylaryň iň soň kitaby bolan Ilhamda ýazylgy. Hudaý Resul Yuhanna cenneti görkezdi we oňa görenlerin ýazmagyny aýtdy. Men gökde bir tagtyň duranyny, onuň üstünde de biriniň oturandygyny gördüm. Tagtyň töwereginde zümerret ýaly älim goşar bardy. Tagtdan ýyldyrmlar çakýardy. Baatly sesler we gök gürültüsi eşdilýärdi. Tagtyň garşysynda bulgur kimin dury, çüşeden ýasalan ýaly bir deňiz bardy. Ondan men tagtyň jany mahluklaryň, hem-de ýaşylaryň töweregindäki perişleri gördüm we olaryň seslerini eşitdim. Olar müňlerçe müňdi, on müňlerçe on müňdi. Tagtyň töweregine toplandylar. Olar giýje gündüz ýygyny üzmän, hökümran rep Hudaý mukaddesdir, mukaddesdir, mukaddesdir. Ol geçmişde bardy, häzir hem bar, geljekde hem boljakdyr diýip gaýtalaýardylar. Perişte ilçi ýa-da hyzmatkar manysynda. Perişteler ruhu barlyklardyr. Perişteler edil yaradyjylary ýaly görünmegi gerekli hyzmatlary iýerilmeklerinden başga adamlara görünmezler. Göğün paçatı adamzady yaratmazdan öň perişteleri yaratdy. Paça kitabynda bize ol dünýäni yaradyp durka muňa seriden ähli perişteler begenjinden gygyrşýardylar diýip gurrun berýär. Hudaý periştelerini ebedi onu bilme, ona boyun bolma, onu öwme we ona hyzmat etme wezipesini berdi. Perişteler Hudaýyň gullary däldiler. Hudaý adamlary özüne boyun etmeklerini mejbur etmeýi ýaly, perişteler hem mejbur etmedi. Hudaý bagtyar we meýletin hyzmatkarlar isledi. Mukaddes ýazgylar Hudaýyň ýokary wezipeli bir perişte, beýik akyl, odanlyk we güç berendigi hakynda aýdýar. Eger bu periştäniň kyssasyny bilýän bolsaňyz, onda ýamanlygyň nerden gelendigini bilýändirsiňiz. Lucifer Hudaýyň baş periştelerinden biridi. Adynyň manysy parlayandyr. Peýgamberleriň mukaddes ýazgylary Lucifer şeýle beýan edýär. Kämillikde nusha biridi. Danalygyň, gözelligiň aňyr başydy. We soňra Lucifer beýik ýaradyjy paşasyny seretmek deregine özüne seretmäne başlady. Öňleri hiç bolmadyk bir zat boldy. We yaradylan bir barlyk özüne buýsandy. Öz odanlygyndan we danalygyndan gözler kör bolan üçin özüni yaradany unudan Lucifer ýüreginde şeýle diýdi: "Gökleri çykaryn. Tagtymy Hudaýyň ýyldızlardan ýokary goýaryn. Bulutlaryň depesine çykaryn. Beýik Hudaý ýaly ederin özümi." Lucifer paşa bolmak isledi. Hudaýyň isleriniň ýerine öz isleriniň bolmagyny isledi. Älim jahana günah girdi. Lucifer perişlerin 1/3 fitneçilige ırdy. Emma günah taqat etmek mümkin bolmayan Hudaý olary gökdäki öýünden daşary kowdy. Luciferin ady günahkärleji manysynda şeytan diýip ütketildi. Şeytan şol bir wagtda aldawçy manysynda iblis diýip hem atlandyrylýar. Erwet perişteler bolsa jynlar diýip atlandyryldy. Hudaý gizlin garaňky bir ýerde iblis we onuň jynlary üçin bir zindan taýýarlady. Bu ýeriň adyna dowzak we otly köl diýildi. Bu ýerde Hudaýdan ebedi aýry galynar. Gowdalawçylar bu ýerde mundan beýlek hiç bir edete sebäp bolup bilmezler. Bir gün şeytan we onuň jynlary ebedi bu zindana gulplanarlar. Emma henüz hemmesi ol ýerde däldirler. Hudaý olar daşary kowandan soňra bu erwet ruhlar nirä gitdiler? Dünýä atmosferasynyň içine girdiler. İblis ol ýerde bütün periştelerin derejelerini göre hatara goýup tertipleşdirdi.
Eger gökde hükümdarlyk etip bilmän bolsa, onda dünýäde hükümdarlyk sürjekdi. Mukaddes ýazgylar şol sebäpden şeytany şeýle atlandyrýar. Hudaýa taýyn bolmadyklara henizde täsirini ýetirýän gökdäki ruhu güýçleriň hükümdary. Şeytan we onuň jynlary biziň gözümizde görünmeseler-de olar bardyr. Biz olaryň nähildigini bilmesek-de, olaryň garaňky we erwet maksatlaryny bilýäris. Adamlar öz garaňky we elkinç paçalyklaryny goşmak üçin her hili aldawçylyk ederler. Sizi öýran etmek üçin ellerinden gelen ayamazlar. Şeytanyň özde nur saçan piriştäniň keşfine girip bilýändir. Düşmanyňyz iblis arlaýjy arslan ýaly aýlanyp agyny aktaryp ýörendir. Indi bolsa ilki ene tamamydyň kyssasyna gaýdyp geleliň. Adam ata we howanyň durmuşlary şadyan başdan geçirme we maksat bilen dolady. Baglaryny aýlanyp gördükleri saýyn bagdaky jandarlary, ösümlikleri ýyda gedip we bu ýerdäki iýimçlerden iýip ýaşan her günleriň nähil ajaýypdygyny gördüler. Her akşam ara yaradyjy eýeleri olar görmäne gelmegi, olary sylaglandyryp özlerini has gowy duýdurýardy. Onun bilen gezmäni we gepleşmäni şeýle köp söýärdiler. Adam ata we aýaly bagdaky öýlerde bagtýardylar. Emma şeytan bagtyl däldi. Ol Huda ýigrenýärdi we Hudaýyň keşbini serpikdirýän bu iki insanda ýigrenýärdi. Şeýlelik bilen göğüň paşalyny basyp almagy başaryp bilmedik şeytan yer ýüzüniň paşalyny basyp almak üçin hileli maksadyny gurnady. Eger adamlat nesliniň başy bolan adam atany Hudaýyň kanuny bozmany saýlamak üçin ırıp bilsedi. Emma göni adam atany ýoldan çykaryp bilmezdi. Bir gün howene bir ses eşitdi. Ses adam atanyň sesi däldi. Hudaýyň sesi de däldi. Sesiň eýesi bir ýylandy. Howene üçin gepleýän süýrenji diňe täze bir açylşdan ibaratdy. Howenede Hudaýyň düşmanynyň ýylany ulanýandygy barda hiç hil düşünje ýokdy. Şol bir wagtda şeytanyň özüni, adam atany Hudaýyň kanuny bozmagy barda adyrmak üçin ulanmak isleýändigini de bilmeýärdi. Ýylan erit hasabat küýünde bolan gözleri bilen aýaly synlap, tawar bilen garaşypdy. Soňra garaşan amatly pursaty gelende sykylyk ýaly ses bilen hyşyldap aýala şeýle diýdi. Doğrudanam Hudaý size bagdaky agaçlaryň hiç birinden iýmän diýdimi? diýip sorady. Şeytan Howenanyň Hudaýyň sözünden şüphelenmegini isledi. Şol bir wagtda Howenanyň Hudaýyň özünden we adamsyndan gowy bir zatlary kyskanýandygyny pikir etmegini de isledi. Aýal ýylana bagdaky agaçlaryň miwelerine iýmäbiziň ýetýärmiz bar. Ýöne Hudaý siz bagyň ortasyndaky agaçyň miwesine iýmelem dälsiňiz, oňa degmelem dälsiňiz, ýoksam ölersiňiz diýdi. Ýylan aýala şeýle diýdi. Ýok, ölmersiňiz. Şol agaçyň miwesinden dadan günüňiz Hudaý siziň gözüňizden açyljakdygyny we edil Hudaý kimin boljakdygyny hemde ýaxşy ýaman saýgarjakdygyny bilýär. Howene näme etjekdi? Hudaý adam ata we Howene onun islegini ýa-da öz isleglerini etmek barada saýlama erkinligi beripdi. Reb öz keşfinde yaradan bu aýrytyn barlyklar üçin nämäniň iň gowdygyny bilýärdi. Hudaý adam ata we Howene oýun kanun sebäplerini düşünmeseler-de özüne inam etmeklerini isledi. Ýöne Hudaý erwediň elkinç maksadynyň netijelerini öňünden görüp bilýärdi. Şonuň üçin adam ata şeýle diýipdi. Sen bagdaky islan agaçyň miwesinden arkaýyn iýip bilersiň. Ýöne sen ýaxşy ýamany saýgarys daratyň miwesinden iýmegin. Çünki şondan iýen günüň sen ökmän ölersiň. Emma ýylan şu wagt Howene başga zatlar aýdýardy. Ýok, ölmersiňiz. Howene kime inam etmeli? Yaradyjysynamy ýa-da bir yaradylana? Ine bolan zat. Aýal bu agaçyň miwesiniň iýmet üçin gowudygyny, göze ýakymlydygyny we onuň akyl paýgas berýändigini görüp, ondan alyp iýdi. Ýanyndaky adamsyna da berdi. Ol hem iýdi. Aýal iýdi, erkek iýdi. Howene şeytanyň hilesi bilen aldanan üçin gadan edilen miwani idi. Adam ata bolsa Hudaýyň ýoluna gitmek ýerine
öz ýoluna gitmäni öz islew bilen saýlany üçin idi. Mukaddes we söýen ýaradyjylaryna boyun eňmek ýerine adamzat düşmana boyun syýndy. İlki en atamyz günah etdiler. Adam ata adamzat nesline baş bolup bellendi. Huda ýagşy ýaman saýgaç taratyna iýmeli däl diýen buyrugy adam ata beripdi. Hem adam ata hem de aýaly saýlawlarynyň elkenç täsirlerini adam ata gadagan elmiýän diýsen badyna duýmana başladylar. Olaryň gözleri açyldy we özleriň ýalaňaçlyklaryny bildiler. Olar incir ağacının yapraklaryny bir-birine birleştirip özlerini örtke edindiler. Ýakyp barýan utanç we ýürek burýan günäkärlik duýgusy olaryň ruhlaryny gaplady. Hem içleriniň hem de daşlarynyň kirlenendigini duýdular. Günä utanç getirdi. Adam ata we Howwany Hudaýyň kanuny bozmazdan öň Hudaý düşünjesine eýe we utanç duýmaýardylar. Yaradyjylary bilen bile bolmak, onun keşfini serpiktirmek we onun dostlary bolmak üçin silahlandyrylypdylar. Emma ýagşy ýaman saýgarma daragtynan iýenlerinde öz düşünjelerini eýe we utanç duýan adamlara döndüler. Awraýyň ýerini utanç aldy. Utançlaryny incir ağacynyň yapraklary bilen örtmäge synançdylar. Emma tagalla baryn etseler de meselelerini düzeltmedi. Ruhlaryny eýlen günäden gutulmak üçin hiç bir çäreleri ýokdy. Itiren awraýlaryny täzen gazanmaga ejizdiler. Günertandan soňrady. Mukaddes we söýen ýaradyjylary biraz wagt soňra salkyn ağırlaşanda olary görmek üçin ýanlaryna geljekdi. Onun bilen garşylaşma pikri bedenlerinde gorku dolu tolkunlar emele getirdi. Yaradyjylary olara näme diýerdi? Olar yaradyjylary näme diýerdiler? Adam ata we Howwany Hudaýa kulak asmazlyk etmezden öň yaradyjy dostlar olar her görmäne gelende şatlanardylar. Indi bolsa gorkýardylar. Salkyn ağırlaşanda adam aýal bilen bagdy gezmläp ýören rep Hudaýyň sesini eşitip bagdaky agaçlaryň arasynda onuň huzurundan gizlendiler. Adam ata we Howwany enatasyndan gizlenýän garagol çağılar ýaly yaradyjylaryndan gizlenjek boldular. Rep Hudaý adam çağırıp, "Sen nirede?" diýdi. Adam ata, "Men bagda, seniň sesiňi eşitip gorkup gizlendim, çünki men ýalaňaçdym" diýdi. Rep Hudaý ondan, "Ýalaňaçdygyň saňa kim aýtdy? Iýme diýip gadan eden agajymyň miwesini iýdiňmi?" diýip sorady. Adam ata, "Miwäni seniň maňa beren aýalyň alyp berdi. Menem iýdim" diýdi. Rep Hudaý aýaldan, "Bu näme etdigiň boldy?" diýip sorady. Aýal, "Ýylan maňa aldap iýdirdi" diýdi. Adam ata we Howwany näme üçin Hudaýdan gizlenmek istediler? Sebäbi günah edipdiler. Günahlar sebäpli näme üçin bir-birini günahkärlediler? Sebäbi utandylar. Adam ata we Howwany indi Hudaý mukaddes keşfini görkezden okdular. Yaradyjylarynyň mukaddesligini we söýgüsini serpikdirmek deregine şeytanyň pitnesini we tekebbirligini serpikdirýärdiler. İlki jübüt jany bir agaçdan gopurylan şaha meňdeýärdiler. Günäleri olar älim jahanyň paçaty bilen bolan gatnaşyklarynyň goparypdy. Ruhy taýdan öldüler. Günäleri olar ebedi ýaşaýyş çeşmesinden aýrypdy. Beden taýdan entek diýirdiler. Emma garrama prosesi başlapdy. Ölümüň güýji bedenlerini eýeläpdi. We bütün bu ölümüň we weýrançylygyň sebäbi nämedi? Günah.
Adamlar tarihinin başlangıcında Hudaý we adamlar bilediler. Parahatlyk we şatlyk höküm sürýärdi. Soňra adamlar Hudaýyň kanunyny bozdy. Adam ata we Howwa şol bir günde günah etdiler. Hudaý günahlarının giň aýraw netijelerini käbirini ma'lum etdi. Hudaý aýala şeýle diýdi: "Göwrelik döwründe hasratyň has artdyraryn. Agyr burgu bilen dogurarsyň çağalaryň sen. Sen äriňe meýilli bolarsyň, emma ol hüküm sürer seniň üstüňden. Günah ara girmezden odal Howwany äriň öz peýdasyny çapmaýan sevgisinden we aladasyndan lezzet alan bolsa, indi günah bulaşan teýgatlar sebäpli nikahalaryň şatlygyna çekeleşme we jebir goşuljakdy." Hudaý erkege şular aýtdy: "Sen aýalyň gepine gitdiň. Iýme diýip gadanadan agajyň meýwesinden ýedin. Sen sebäpli men topragy näliklendirin. Sen toprakdan ömür boýu muşakkatlyk bilen iýmitlenersiň. Toprak saňa akbaş ýandak öndürip berer. Sen meýdan otlaryny ýersiň. Sen ýerden alynansyň we ýere dolanýançaň nany maňlay deriň döküp ýersiň. Çünki toprak soň ýene-de topraga öwürlersiň." Günahlar sebäpli Adam ata we Howwany ýer ýüzündäki hökümdarlyklaryny ýitiripdiler. Dünýälerinde indi dikenler, jebir gam gussa, sırkowçuluk we ölüm boljakdy. Käbirlerimiz beýle görgüleri şeýle öwrenşipdir söýlen, muny adaty ýagdaý diýip kabul edýäris. Emma Hudaýyň gowy isli bäýliň ýaradylyşy bardak maksatnamasynda iti dikenlere eýe bolmagy da bardymyka? Ya bir çağan dolmagy ýaly gudratyň erwet agyrlar bilen bolmagyna näme diýmeli? Ya da Hudaýyň keşfinde yaradylan adamlaryň garramaklaryna, ölmeklerine näme diýmeli? Ýok, Hudaý yaradylışy öz-özü bilen töweşmek üçin döretmedi. Yer ýüzüniň Hudaýyň näleti aslına girmeniň sebäbi adamlaryň günäsidir. Adamlar günä etdi we adamlaryň ölmegi gerekli. Günä we ölüm kanuny muny mejburlaýar. Ölüm aýrylykdyr. Günä 3 tane elkenç aýrylyk öndürýär. Birinci ruhu ölüm. Adamın ruhu Hudaýdan ayrıldı. İkinci, beden tarapyn ölüm. Adamın ruhu ve jany bedenden ayrıldı ve sevýän kişilerinden. Üçüncü, ebedi ölüm. Adamın ruhu, jany ve bedeni ot kölünde Hudaýdan ebedi ayrıldı. Adamdadyň özüni günäniň näletinden halat etmek üçin hiç bir çaresi yoktu. Haysidir bir umut barmadı. Şeytan paçanyň şahsy hazinasyny ogurlapdy. Emma paçanyň bu hazinany izni almak üçin gizli bir maksady bardy. Paçanyň tölemäni maksat eden muzdy akla sığmajak beýiklikde boljakdygy üçin nerwet ruhlar ne de adamlar yerine gelýänçe onuň maksadyny düşünmezdiler. Şeytanyň adamlar neslini ýetir alanyň şol güni Hudaý ýylana şeýle diýdi: "Şeýle edeniň üçin ähli mallaryň we haýwanlaryň näle siňen sen bolarsyň. Garnyň üstünde süýrenip gezersiň sen. Ömür boýu toprakdan iýmitlenersiň sen." Hudaý ýylanlary yaradan wagtda ýylanlaryň aýaklary bardy. Ýylan şeytan tarapyndan adamlary günah ugrukdurmak üçin ullananlyk sebäpli Hudaý ony ýerde garnyň üstüne süýrensin diýip näletledi. Pitonlaryň we Orta we Günorta Amerikadaky ören uly boğa ýylanlarynyň derleriniň astynda bir wagtlar aýaklary bolan ýerde kiçijik çykytlaryň bardygyny bilýärdiňizmi? Hudaý ýylanlary haýwanlaryň iň aşağı etmek bilen adamlarda ýatlatma goýdy. Maksatlan wagty gelende Hudaý bütün dünýäni ýoldan çykaran ol iblis ýa-da şeytan diýilen gadim qylan ezjekdi. Hudaý soňra ýylany ullanan şeytana şeýle diýdi: "Seniň tohumyň bilen aýalyň tohumyň arasyna düşmançylyk salaryn men. Ol seniň kelläňi uğradyr. Sen bolsa onuň dawandan çakarsyň." Hudaý köp peýgamberleriň ilki bolan bu peýgamberlikde insanlar şeytandan, günäden we ölümden halat etmek üçin eden gizli maksatnamasyny ikinji gezek biraz aýan etdi. Emma bu maksady şeytandan we onuň eýerjilerinden gizlemek üçin paça bu peýgamberlik gizli sözler bilen aýtdy. Hudaý yer ýüzüne bir halaskar, bir aýalyň nesli arkaly iýermegi wada etdi. Halaskaryň enesi boljakdy, emma atasy bolmaz.
Saylanan biri manisinde Mesih diýip bilinjekdi. Şeytan Mesih'in dawandan çakjaktı. Emma Mesih şeytanın kellesine uğratjaktı. Bütün bular näme anladyardy? Padşah sonra bütün buları aýdynlatjaktı. Emma Hudaý Adam ata we Howwana şu wagtlyk diňe şeýle umyt ışıgy beripdi. Müňlerce ýyl sonra Padşahyň peýgamberlerinden biri şulary ýazjakdy. Tümlükde barýan halk uly nur gördü. Bir gyz göwreli bolup ogul dogurar. Onun adyna Immanuel dakar. Immanuel Hudaý biziň bilendir manisinde. Padşah şahsy hazynasyny töleg bilen halat etjekdi. Emma bu halat edişin tölegi nähil agyr boljakdy. Adam ata we Howwanyň gadagan edilen miýwäni ýenden soňra näme edendikleri ýadyňda düşärmi? İncir ýapraklaryny birleşdirip özlerine örtük edindiler. Bu örtükler yaradyjy kadylaryň huzurunda özlerini rahat duýmaklaryny peýda etdimi? Ýok, utanç duýdular we özlerini günäkär duýdular. Hudaýyň huzurunda durup bilmek üçin edip biljek pisatlary ýokdy. Şol sebäpli Hudaý olar üçin bir ýol taýýarlady. Rep Hudaý Adam bilen onuň aýalyna derden eşikler edip olary geyindirdi. İlkinji haýwan gurbanyny kim berdi? Hudaý. Rep bir näçe haýwany öldürüp derden eşikler etdi we Adam ata bilen Howwana geydirdi. Hudaý muny etmek bilen olara öz adalaty, rehimi we merhameti bilen baglanyşly käbir etat tapaklary öwredýärdi. Indi bu üç wajyp söz barda pikir edeli. Adalat. Öldürülen haýwanlara seredin. Hudaý olary näme üçin gurban etdi? Adam ata we Howwana günä we ölüm kanuny ýerine ýetirmeligini öwretdi. Eden günäleri ölüm bilen cezalandyrylmalydy. Bu adalatdyr. Rehim. Adam ata we Howwana seredin. Hudaý olary öldürdümi? Ýok. Hudaý olaryň ölmelerine derek haýwan üçin etdi. Hudaý olary cezalandyrman, günäni cezalandyrdy. Bu rehimdir. Merhemet. Indi Adam ata we Howwanyň üstlerindäki owadan eşikleri seredin. Hudaýyň kanunyny bozan bu iki kişi bu towada laýykmy? Ýok. Emma Hudaý olary gurban edilen haýwanlaryň derlerinden eşikler edip gowlugyny görkezdi. Bu merhametdir. Rebbin olar üçin eden bu nälaýyk ýagşylyk saýasynda Adam ata we Howwana täzeden Hudaý bilen bile bolmakdan şatlyk duýdular. Haýwan gany olaryň günälerini örtdi. Adam ata we Howwana şol gün ölmelidiler. Emma olaryň ýerine günäsiz haýwanlar jan berdiler. Haýwan dersinden geyimler olaryň utanchyny örtdi. Adam ata we Howwana ýene Hudaýyň huzurunda özlerini rahat duýdular. Müňlerce ýyl soňra Hudaýyň peýgamberlerinden biri şulary ýazdy. Repde şatlanýaryn men, janym Hudaýymda joşar. Çünki ol maňa gutuluş beslensin. Giýegiň täç geýşidek, geliniň şaý teplen bedenşide men dogurluk dogany bilen örtdi. Günäkärler ýalňy Hudaý bagyşlap täze we dogry bir adam etip biler. Hudaý bitne turdan perişler gökden kowan wagty başlaryna geljek betbagyçylyk möhürlenipdi. Cennetin göz gamastyran ışığında ýaşan bu ruhu barlyklar günäler üçin hiç bir delilleri ýokdy. Emma günä bulanan adamlar üçin Hudaýyň özüne inam etseler olar ýygyna gaýtaryp almagy maksatlayan bir plany bardy. Şonda da günäniň getiren netijeleri bardy. Hudaý nädip Luciferi we onuň erbet peýişlerini gökdäki cennetden daşar kowan bolsa, edil şonuň ýaly indi Adam atany we aýalyny hem ýerdäki cennetden daşary kowdy. Ol adamy bagdan kowdy. Soňra ol ýaşaýyş dargatyna barýan ýoly goramak üçin bagyň gündogyna kerip, hem-de aýlanyp duran ýalynly kılıçy goýdy. Ýaşaýyş dargaty bagyň ortasyndaky aýry timbir agaçdy. Diňe kämil kişiler ondan ýit bilerdiler. Adam ata we Howwana indi kämil däldiler. Günä edipdiler. Garramaklary we ölmekleri gereklidi. Beýik ýaradyjymyz Hudaý mukaddesdir. Bu aňlatma onuň sap, tämiz, kämil we dogry bolandygy manysynda. Hudaý mukaddes boluşy we mukaddes kanunlar sebäpli günäni ölüm bilen, ýaşaş gözbaşyndan aýry bolmak bilen cezalandyrmak mejburundadyr.
Käbir adamlar Hudaý şeýle beýik bolan üçin onuň öz goýan kanunlaryny äsirmejegini pikir edýärler. Döwletiň kanunlaryny berja etmegi reddetýän kadynyň suwda alyp barşyny gödegine getiriň. Şeýle kadynyň gowdugyny aýdardyňyzmy? Oyunun kanunlaryny äsirmeýän bir sport meýdançasyndaky sudiýanyň futbol bätleşini pikir ediň. Beýle sudiýany gowumy ýa erwet sudiýa diýip atlandyrarsyňyz. Şeytan howenyň yaradyjysynyň kanunlary berja etmejekdigine, kanuny bozanlary ölüm bilen jazalandyrmajakdygyna inanmagyny isledi. Emma alem jahanyň adyl paşasy we sudiýasy sözüni hemişe berja eder. Hudaý gowudyr, adyldyr. Oňa näme edip bilersiňiz? Seniň tagtyň düýbi dogrulyk hemde adyllyk, öňüňden ýöreýär söýgü hem wepalylyk. Hani göreli, şu tapmajan jogaplap bilersiňizmi? Şeytan we adamlar Rabbin etip bilmeýän näme dadyny edip biler? Bu soragyň jogabyny Hudaýyň sözi bilen bereli. Öz eden ähdimi men bozmaryn, agdymdan çykan sözden dänmerin. Bir gedek öz mukaddesimden and içdim. Alem jahanyň paşasy beren sözünden asla dänmez. Bağın daşındaky dünýä henis hem owadan bir ýerdi. Emma ýene de içinde iğne ýaly batýan dikenler, birahat edýän mör-möjekler, yaraly dyýzlar we dykyk burunlar bardy. Haýwanlaryň köpsi indi dostlukly däldiler. Iýmäni zat tapmak aňsat däldi. Adam ata we howanyň aç garnlaryny doýurmak üçin köp zähmet çekmegi gereklidi. Şol bir wagtda bag toşadýan dolup pursatlar hem bardy. Adam ata aýaly howanyna ýanaşdy. Howanyny hamyla bolup kabyly dogurdy. Howany, Rabbin kömegi bilen men bir ogul dünýä inderdim diýdi. Howany dünýäniň ilkinji bäwegine eýe bolmak manysynda kabyl adyny berdi. Hudaý tarapyn berilen näli gymmat baha bir hazina. Howany belki oglunyň wada edilen halasgardygyny pikir etdi. Emma köp wagt geçmänke kiçi ejik oglanjyň edil en atasyýaly ketjal we diňe özüni bilýändigini gördü. Sonra ikinci oğullar doğulanda Howanyň adyny boş ýa-da hiç bir zat manysynda Habyl diýip goýdy. Açyk aýdylanda Adam ata we Howanyň adamlar günälerini halas etjek günäsiz aýalyň tokmuny dünýäge getirip bilmejekleri aýandy. Adam ata we Howanyň nesli Hudaýyň mukaddes görnüşini görkezmek deregine özlerini günä meýil tebigatyny görkezdi. Adamyň öz keşfinde özüne meňdeş oğullar we gyzlar dünýäge indi. Surada seredin. Kawylyň kiçi oganyň elinde gawy nädip zor bilen alýanyny görýärsiňizmi? Kawyl edil özlerini değişdi bolmayan miwäni alan enatasyýaly hereket edýär. Adam ata we Howanyň günäleri ýokanç ketel ýaly çağlaryna da geçipdi. Bir insan ýagny adam ata zerarly günä dünýä arlaşdy. Günä bolsa ölümüň gelmegine sebäp boldy. İnsanlaryň ählisi günäli bolan üçin ölüm olaryň üstünden hüküm sürüp başlady. Bir Afrika nakyly bir alaka diňe toprak gazýan başga bir alakany dünýäge getirip biler diýär. Bir Arap nakly bolsa, şo bir hakykata barmak basýar. Bir ördegiň çagasy ýüzen bir haýwandyr. İlkinji enatamyz günä edenlerinde agaçdan gopan şaka kimin boldular. Döwlen bir şakanyň üstündäki her bir japrak we çiwik bu ýagdaýda nähil täsirlense, Adam ata maşgala şakasyndaky her bir agza da Adam atanyň günäsinden şol babatda täsirlendiler. Adam atanyň ölümünden köp wagt soňra Peýgamber paşa Dawud şulary ýazdy. Men günäli dünýä inelim bäri, günäli men enem göwresinde galalym bäri. Muny eşitmek bize yaraman biler, ýöne dogurdygyny bilýäris.
Adam ata oxoynan ören köp oğul gyzlary boldy. Emma mukaddes ýadylar olaryň ilkinji 2 oğullarynyň kyssasyny gürrün berýär. Habil goýun çopany, Kabil bolsa da han bolup ýetişdi. Hem Kabil, hem Habil işeňir boldular. Olaryň ikisi de yaradyjylaryny tanaýardylar. Olaryň ikisi de Hudaýyň öwedlerini we ibadatlaryny kabul etmeni istediler. Olaryň ikisiniň de şol bir meselesi bardy. Günah. Diňe günahkar bolup dogulmadylar. Şol bir wagtda günahkar bolup ýaşadylar. Her gün Hudaýyň sap we söýen tebigatyny görkezmeýän şekilde pikir etdiler, geplediler we hereket etdiler. Alem jahanyň paçaty bu ýagdaý kitabynda günah diýip atlandyrýar. Sebäbi hemmeler günah edip Hudaýyň şöhratyndan mahrum boldular. Hudaý üçin Kabyly we Habyly bagyşlamak we olar öz gözünde dogry diýip hasaplamak üçin bir çözgüdi barmydy? Hawa, Hudaý üçin bu barda bir çözgüt bardy. Emma bu çözgüt juda kymmatbaha boljakdy. Gan dökülmezden hiç bir günah bagyşlanmaýar. Alem jahanyň bozulmaz kanunynyň, günah we ölüm kanuny berja edilmeye gereklidi. Günah ölüm bilen cezalandyrylmalydy. Paçanyň bagyşlamak bilen baglanşykly çözgüdüniň ölüm jezasy talap edişiniň sebäbi budur. Günahkar ölüme laýyk bolanda Hudaý belli başly haýwanlaryň, mysal üçin gudynyň ganyny kabul etjekdi. Gudy kesel, yaraly ýa-da kirli bolmaly däldi. Sagdyn we arassa bolmalydy. Kemsiz bir gudy bolmalydy. Gudy öldürilmeli we ýakylmalydy. Ýazykly günahkaryň ýerine bu gudy ölmelidi. Gudy günahkaryň ýerine geçýärdi. Bir gün doganlaryň ikisi de Hudaýa gurbanlyk getirdiler. Emma dogry gurbanlygy diňe bir dogan getirdi. Bir näçe wagtdan soň Kabil topragyň miwesinden Rebbe sadaka getirdi. Habil hem öz sürtüň ilkinji doglanlarynyň ýagly ýerinden Rebbe sadaka getirdi. Siziň pikiriňizçe Hudaý haýsy gurbanlygy kabul etdi? Doganlara seredin. Hudaýa hödür etýän gurbanlyklaryna seredin. Gurbanlyk sypatyna seredin. Gurbanlyk sypaty ýerden beýik we köplenç daşlardan ýa-da toprakdan ýatalardy. Gurbanlyk sypaty ölüm ýeridir. Sypat üstünde gurban edilen hemme zat ot bilen ýakylmalydy. Hudaý hemişe adalat ýerine ýetirer. Emma rahim etmek de isleýär. Bu ikisini birlikde nädip ýerine ýetirip biler. Günahkar cezalandyrman, günah nädip cezalandyryp biler. Kabil we Habylyň ýaşan döwründen köp soňralary Hudaý Musa peýgambere şeýledidi. Çünki her bir jandaryň jany onuň ganyndadyr. Şoňa görä-de men gany size gurbanlyk sypatynda janlaryňyzy günähleriňizden taplanmagyňyz üçin berdim. Çünki sizi günähleriňizden taplayan gandyr. Gurbanlyk berýän malyň kellesine elini goýsun we Hudaý ol maly siziň günähleriňizden taplayan gurbanlyk hökmünde kabul eder. Muzdyň manysy näme? Günähleriň örtülmegi, tämizlenmegi we bagyşlanmak üçin talap edilen muzdyň tölenmesi bilen baglanşyklydyr. Könek zamanında Hudaý adamlara sagdyn guzularyň, goşlaryň, geçileriň, öküzleriň we kepderleriň dökülen ganlaryny günähleriň muzdy hökmünde kabul etjekdigini aýtdy. Bu dökülen gan muzdy günah üçin bir örtgüpçün etjekdi. Emma bu diňe Hudaýyň günah we ölüm kanun tarapyndan talap edilen hakyky tölew tölecek, kemçiliksiz bir gurban üçin edilecek günah çenini kabul ediljekdi. Indi Kabila seredin we Hudaýa näme gurban edýändigini görüň. Miwe we gök ölümleriň iň gowlaryndan bolan gurbanlyk. Emma bu gurbanlyk onuň günahlerini örtüp bilmezdi. Sebäbi bu gurbanlykda ölümüň jezasyna deň gelip biljek gan ýokdy. Kabila we onuň gurbanlygyny seredin. Nähili gynançly görünýär. Daňylan kiçik bir gozy we öljek bolupdyr. Gozynyň kellesine elini goýan Habyly görýär misiňiz? Habyl Hudaýyň maksadyna inanandygy üçin Hudaý Habylyň hemme günahlerini aldy we olary gozynyň üstüne goýdy. Habyl ölüm jezasyna laýyk bolsa da
Hudaý guzynyň ganyny günä üçin bir örtke hökmünde kabul etdi. Habil bu sebäpli Hudaýa şükür etdi. Hudaýyň kanuny hemme günäkäriň ölüm bilen cezalandyrmaklaryny talap etdi. Emma adyl we rehimdar Hudaý bir guzynyň olaryň ýerine geçip ölmegini kabul etjekdi. Hudaý muny günä gurbanlyk kanuny diýip adlandyrýar. Günä gurbanlyk kanuny Habyly günä we ölüm kanundan azad etdi. Onda Kabylyň ýagdaýyna näme boljakdy? Kabylyň gurbanlyk sypatyny görýäňizmi? Bu sypanyň üstünde näme bar? Solan gök önümler. Indi bolsa Habylyň gurbanlyk sypatyny sereden. Onuň üstünde näme bar? Gan we küller. Hudaý bu iki dogan we olaryň ibadaty bardy näme pikir etdi? Rep Habyly we onuň sadakasyny kabul etdi. Emma Rep Kabyly we onuň sadakasyny kabul etmedi. Hudaýyň Habylyň sadakasyny nädip kabul edendigi we Kabylyň sadakasyny nädip reddedendigi bize düşündirilmeýär. Mukaddes ýazgylarda ýazylan diňe şudur. Habyl iman arkaly Hudaýa Kabyldan has gowy sadaka hödürledi. Hudaý Habylyň sadakasyna hoşal bolup, onu iman arkaly dogurçul adam saýdy. Habyl Rebbe we onuň maksadyna inam edendigi üçin bagyşlandy we dogry adam diýip yglan edildi. Bu Hudaýyň Habyla beren sowgadydy. Hudaý Habylyň günälerini guzynyň üstüne ýükläpdi. Guzy Habylyň ýerine ölüpdi. Guzynyň gany dökülipdi we bedeni ýanyp kül bolupdy. Hudaýyň günäge garşy duýan adyl gahary Habylyň ýerine guzynyň üstüne iýnipdi. Hudaý Habylyň gurbanydan guzsundan näme üçin hoşal boldy? Sebäbi bu gurbanlyk bir gün dünýäniň günä mutyny tölemek üçin geljek bolýan halasgary işaret edýärdi. Habyl Hudaýyň maksadyna iman edendigi üçin indi Hudaý bilen dogry gatnaşykdy. Soňra Habyl ölende Hudaýdan ebedi aýry galmak deregine indi dostu bolan Hudaý bilen bile bolmak üçin onuň ýanyna gitjekdi. Günä gurbanlygyň kanuny, günä we ölüm kanuny ýeňipdi. Kabyl Hudaýy dilek bilen ýakynlaşdy. Emma günäni ölüm bilen cezalandyrmak gerekdigini aýdan Hudaýyň kanunyny äsgermedi. Kabyl dindardy. Emma Hudaý bilen dogry gatnaşykda däldi. Günä we ölüm kanuny entegem Kabylyň üstünde gara bulut ýaly asylyp durdy. Hudaýa we onuň maksadyna inam etmese, Hudaý asla dost hökmünde tanap bilmezdi. Höküm edici bolan Hudaýyň önünde durjakdy. Käbir adamlar şu sözler bilen Kabylyň tarapyny tutjak bolýar. Kabyl daýhandy, elinde baryny getirdi. Emma Hudaý onuň elindäkini islemeýärdi. Kabyl elindäki käbir önümleri Habylyň guzlaryndan biri bilen çalyşyp bilerdi. Ýa-da Habylyň guzusynyň üstüne elini goýup bilerdi we bir sypada Hudaýy ibadat edip bilerdi. Kabyl indi näme etjekdi? Toba edip Hudaýyň huzuryna dogry gurbanlyk bilen geljekdimi? Rep Kabylyň gurbanlygyny reddedipdi. Emma ýene de onu söýýärdi we toba etmegini gatysledi. Toba etmegiň manysy näme? Bir şäherde syýahat etmek isleýärsiňiz diýeli. Bir ýolagçy otusyna minýäňizden soňra nädäwir otla minendiginiň farkyna barýarsyňyz. Näme edersiňiz? Ýalňçanlygyny kabul edip, otlan düşüp, öz minmeli otlygyňyza minersiňiz. Toba etmegiň manysy şudur. Toba etmek pikiriňizi ütgetmek, nädäwirden dönmek we dogry bolany özüň bermek manysyna gelýär. Hudaýyň öňünde toba etmegiň manysy özüň günäleriň üçin cezalandyrmagyň gerekliligi manysyna gelmeýär. Günämi Hudaýyň gözleri bilen görmek gerekliligi manysyna gelýär. Hudaý Kabylyň toba etmegini, öz ýolyna inam etmekden ýüze öwürip Hudaýyň ýolyna inam etmegi we bu ýoly eýermegi isledi. Şonda Kabyl gaty gaharlandy we ýüzüni sallady. Rep Kabyla şeýle diýdi: "Näme üçin gaharlandyň? Näme ýüzüňi sallaýarsyň? Eger sen dogry iş etseň kabul edilmezmi ahiren? Eger sen nädogry iş etseň, günä bosaňda peýläp ýatandyr. Günäniň seniň üstüne höküm süresi geler.
Ýöne sen günäniň üstünden agalyk etmelisin. Kabyl tob etmejek derejede tekep berdi. Dogony sebäpli utandyrlypdy. Özüni bu utançdan halat etjek we ynjynyň namysyny öz çögütlen ýol bilen düzeltjekdi. Kabyl öz dogon Habyla ýör çeträge çykaly diýdi. Meýdanda Kabyl Habyla topulup onu öldürdi. Rep Kabyldan Dogonyň Habyl nerede diýip sorady. Ol, habarym ýok. Men näme dogonynyň takçysymy diýdi. Rep Kabyla şeýle diýdi. Sen nämeler etdiň? Dogonyň gany toprakdan maňa peryad edýär. Habylyň jany we ruhy Rep bilen bile bolmana gidipdi. Emma bedeni Hudaý geljekde bir gün bu toprak bedeni ebedilik üçin amatly bolan ajaýyp bedene öwrýänçe topraga öwriljekdi. Kabyl bolsa Hudaý oňa towba etmek üçin ýene başga bir pursat berdi. Emma Kabyl muny reddetdi. Soňra Kabyl Rebbin huzurundan gitdi. Kabyl fitne we tekebberlik ruhy içinde gündagara göçdi we bir şäher gurdy. Onuň we aýalynyň köp çağlary boldy. Bu çağlaryň agtyklarynyň agtygy ilkinji demir esaplaryny we saat gurallaryny ýasadylar. Kabylyň nesli ören akyllydy, emma Rebbi bilmediler. Adamyň edeni ilkinji günäsinden soňra 10 uzak nesil geçdi. Hudaý adamlat maşgalasy bilen baglanşykly şu gynanç tasdiklamany belledi. Bütün dünýädäki adamlaryň betpärligini juda çökderdigini, olaryň kalbyndaky oý pikirleriň we niýetleriň hemişe pitlikden doldugyny Rep gördü. Emma ýer ýüzünde Hudaýa inam edýän bir maşgala heniden bardy. Nuh Rebbin nazarynda merhemet tapdy. Hudaý Nuh'a şeýle diýdi: Men bütün adamlaryň soňuna çykjak. Çünki olar zerarly yer ýüzi zulümden doldy. Men olary yer bilen bile ýok etjek. Özüňe terbi agacyndan bir gämi ýasa, onda otoglar ýasap, gäme içinden hem daşyndan şeppik çal. Gämini şeýle ýasamaly. Top oýun meýdançasynyň uzunlygyny 1,5 metre bolan bu giň we uly 3 gatly gäme her haýwan jinsinden bir jüwüt we günä gurbanlyk hökmünde pek kasaplanan haýwanlardan 7 jüwüti içine yerleşdirip boljak giňlikde ýere edi. Gäminiň bir howa aýlama ulgamy we uly bir gapysy boljakdy. Bir asar soňra Nuh aýaly, 3 ogly we olaryň aýallary bilen bile gämini ýatamagy tamamlady. Nuh işleýän wagty dünýä Hudaýyň gelen hökmi bardy öňünden duýdurdy. Emma adamlar bu duýdurşa diňe ýaňsa bilen garşylyk berdiler. Ahyryn gämi taýar boldy. Nuhyň maşgalasy gäme adyk üýşürdi. Hudaý haýwanlary, kürenjileri, mörmöjekleri we guşlary getirdi. Gäme girmekleri we gämdäki müňlerce otoglar yerleşmekleri ajaýyp bir görnüş bolupdy. Nuh we maşgalasy da gäme girdiler. Olardan başga içeri giren boldumy? Ýok, we Hudaý gäminiň gapysyny ýapdy. Gaharly bulutlar yer şaryny gurşadylar. Ýyldyrymlar çakdy we gök gürüldedi. Kut solgun düýpsiz çuňlugyň ähli çeşmeleri böwtüldi. Asman suw bentler kimin açyldy. 40 gece gündüzläp yer ýüzüne dinman ýagyş ýagdy. Bu waka tartak tebigi betbaşlaryň iň eribedidi. Gäminiň içine hemayet eden 8 jandan başga bar adamzat ýok boldy. Tekebbir we imansy dünýä hakykaty ören hiç bildi.
Yer bilimi we gazylyp alınýan daşa öwrilen zatlar bilen baglanşykly ýazgylar mukaddes kitapdaky ýazgylary tasdikleýarlar. Deňizden gazylyp alynan daşa öwrilen zatlar Uly Sahara çölünden Himalay dağlaryna çelli dünýäniň iň uly çöllerinde we dağlarynda gazy işler bilen aýan edip bolar. Hudaý merhemeti bilen sabr eder. Emma adalaty bilen günän höküm etjekdir. Gemidäki Nuha, maşgylasyna we haýwanlara näme boldy? Hudaýyň hökmünden gutuldular. Nuh hem de onun bilen gemide bolan haýwanlardyr mallaryň ählisini Hudaý ýatdan çykarmandy. Hudaý ýerde şemale üstürdi. Suw çekilmäge başlady. Ulu gemi peselen suwun ýüzünde yüzdi we ahry Türkiýanyň gündogorundaky iki depeli dağ bolan Ararat dağyna oturdy. Nuh gowy yer taparmy tapmazmy görmek üçin bir kepterini 3 gedek daşary göýberdi. Birinji gedek kepteri gonmany yer tapman ýyzyna döndü. Kepterin ikinji gedek daşary göýberende kepteri çünkünde täze gopan zeytun agaçynyň ýapragy bilen döndü. Nuh 7 gün soňra kepterini ýene göýberdi we bu tapar kepteri ýerine öwrüp gelmedi. Özüne bir hurtke tapypdy. Nuh gemden çykma wagtynyň gelendigini düşündi. Dil başlany bäri 1 ýyl geçipdi. Maşgalaty we haýwanlar gemden çykandan soňra Nuhyň ilkinjeden zadyň nämedigini bilýäňizmi? Nuh Reb üçin gurbanlyk sypatyny ýasady. Ol halal haýwanlar kuşlaryň bir näçesini aldy da olary gurbanlyk sypatynyň üstüne goýup Rebbe ýakma gurbanlyk berdi. Reb ýakymly ýyty aldy. Hudaýyň merhemeti we adalaty ütgemändi. Günä entekem bir ölüm jezasyny talap edýärdi. Nuh şonuň üçin günäsiz jandarlaryň ganyny dökdi we olaryň bedenlerini gök asman we yer arasynda gurbanlyk sypatynda ýakdy. Hudaý bilen adam arasynda bolan bunun ýaly gurbanlar bir gün dünýä günä üçin hakyky mudy tölemek üçin geljek bolan günäsiz Mesihe ümmet ýerdiler. Hudaý soňra Nuha we Nuhyň maşgylasyna bir buyruk berdi. Örňäň, köpeliň, yer ýüzüni dolduruň. Reb Hudaý şol bir wagtda dünýä bilen şertnama baglaşdy. Bulutlaryň arasyna yerleşdiren älim goşarym, meniň dünýä bilen eden ähdimiň nişany bolar. Mundan beýlek men hiç haçan bütün canly jandar sil bilen helaklemerin. Hudaý ähdiniň nişany hökmünde bulutly göge dogry beýgelýän ajaýyp älim goşar peýda etdi. Hudaý indi asla bütün dünýäni gurşajak bir sil bolmajagyny wada etdi. Älim goşar bize her wagt Hudaýyň jeda berme ýa-da gorama baradaky wadalaryny ýerine ýetirýändigini ýatladýar. Hudaý hemişe wadalaryny ýerine ýetirer, hemişe. Her näçe täze bir başlangyç üçin patalansalar da bir näçe nesil soňra adamlaryň köpüsi ýene öz ýollaryny ýöremek üçin Repden uzaklaşdylar. Meselem Hudaý adamzada köpelmeklerini we dünýäni doldurmaklaryny buýrupdy. Emma adam näme etdi? Adamyň näme edendigini mukaddes ýazgylar bize gurrun berýär. Tutuş yer ýüzünde bir dil, bir meňde sözler bardy. Adamlar gündogordan göçüp barýar kalar Şingar ýurdunda bir düzlügiň üstünden gelip, şol ýerde mesken tutdular. Olar bir-birine, "Gelin, kerpiç ýatap onu gowy bişireliň" diýişdiler. Olar gurulşy üçin daşyň ýerine kerpiç, kalçyň ýerine bolsa şeppik kullandylar. Soňra olar yer ýüzüne dağaman, özümizden bir at galdyrarmyz ýaly, gelin bir gala we depesi göge ýetip duran din guralyň diýişdiler. Bu şäheri guran adamlar Rebbin beýik adyny öwmegiň deregine adamlaryň olaryň atlaryny öwmeklerini islediler. Şeytan ýaly olar da tekebbirlik we fitne ruh tarapyndan uğrukdyryldylar. Göge ýetip duran din gurmak islemekleri, edil häzirki wagt jennede öz ihhlaslary arkaly ýetmäge bir baglayan dindar adamlaryň isleglerini meňdeýärdi. Kabil ýaly bu adamlar da dindardylar we Hudaýyň bagyşlama we dogruluk bardaky ýoluny äsgermediler. Hudaýa we onuň maksadyna inam etmediler. Şol sebäpli Reb Hudaý şeýle diýdi: "Gelin, aşak iňneliňde bir-biriniň gepine düşünmez ýaly olaryň dilini garystıralyň" diýdi.
şeýdip rep insanlary bütün yer ýüzüne dargatdy. Olar gala gurmalaryny besetdiler. Şoňa görä-de şol gala Babıl diýip at takyldy. Çünki rep şol ýerdäki ähli insanlaryň dilini garşdyrypdy. Olary bütün yer ýüzüne dargadypdy. Rep her maşgala ýa-da her tire başga dil berip şäheriň guruluşyny durdurdy. Adamlaryň edil Hudaýyň buýruşy ýaly Babıl terk edip dünýäni doldurmakdan başga çäreleri galmady. Adamlar başlan galalaryny tamamlap bilmediler. Emma Hudaý maksady edil wagtynda amaly aşýardy. Peygamber Nuh'un zamanından sonra edil 10 nesil geçipdi. Milletler şeytanın kuvvatlı pençesindedi ya da şeyle görünýärdi. Adamlar Rebbe inam etmek yerine öz dinlerine inam ettiler. Käbir halklar günü yardan takdim etmek yerine güne takdim ettiler. Başkaları bolsa aýyň önünde yere egildiler. Yıllardan takminan bizim eramızdan öň 1920-nji ýyldy. Arabistanyň demirgalyk gündogurundaky bir ülkede ady Ivran bolan bir ýaşaýardy. Hudaý soňra onuň adyny köp milletleriň atasy manysynda Ibrahim diýip ýetgetdi. Ibrahim 75 ýaşynda, hayaly Sare bolsa 65 ýaşyndady. Bu çağalary ýokdy. Ene atasy we goňuşlary yaradan Hudaý ýerine yaradylan barlyklary çokunýan butparad adamlardy. Reb bir gün Ibrahim'a şeýle diýdi: "Öz ýurduňy, kowmdaşlaryňy we atanyň hojalaryny taşla da meniň saňa görkezek ülkäme git. Senden beýik bir millet ýaradyp, men seni ýalkaryn, seni belende götererin. Adamlar seniň adyndan pata bererler bir-birine. Seni ýalkany ýalkaryn, seni näletlerinde näletlärin. Yer ýüzündäki ähli milletler seni arkaly pata alarlar." Reb Ibrahim bilen ähd baglaşmak istedi. Eger Ibrahim ata öýüni taşlap, ýat ülkäge gitse, Hudaý şonda olar kaly iki uly iş etjekdi. Birincisi Hudaý Ibrahimy uly milletiň atasy etjek. İkincisi we bu täze millet arkaly Hudaý bütün milletleri ýalkajak. Eger Ibrahim Hudaý inam edip, ona ýerse peýgamberleriň, mukaddes ýazgylaryň we dünýäniň halasgaryny çykjak milletiniň atasy boljakdy. Ibrahim näme etdi? Mülk edip beren ýurduna iwermek üçin Hudaý Ibrahim çagyranda, ol iman arkaly ona tabyn boldy. Nire barýandygyny bilmezden ýola düşdi. Ibrahim we aýaly üçin garyndaşlaryny taşlamak we maşgalaryň dinlerinden ýüze urmak aňsat däldi. Emma ýene de ýeketäk hakyky Hudaý ermek üçin märekäniň tanqidlerini dözgelmegi saýladylar. Hudaýa inam etmek we ona boyun bolmak hemişe aňsat däldir. Emma hemişe iň gowsudyr. Ibrahim we aýaly garrydylar we çağalary ýokdy. Emma ýene de Reb Ibrahimy uly bir milletiň atasy etjekdiň sözüni beripdi. Ibrahim Hudaý mümkin däl ýaly görünýän bu wadasyna näle jogap berdi? Ibrahim Rebbe iman etdi we Reb onu dogruçul hasaplady. Ibrahim Hudaýyň dosty diýip atlandyryldy. Adam atanyň neslinden bolan adamlaryň hemmesi ýaly Ibrahim hem bir günäkärdi. Emma Ibrahim de Habil we Nuh ýaly Hudaýa günä gurbanlyklar hödürledi. Ibrahim Rebbe onuň wadalaryny iman edende üçin Hudaý dogrulygy Ibrahim gökdäk ýazgysyna geçirdi we oňa ebedi ýaşaýyş sowadyny berdi. Şol bir wagtda Sara hem Hudaýa inam etdi we Hudaý onu da dogry adam diýip yglan etdi. Emma garaşmak kyndyr. Ibrahim we Sara 10 ýyl boýunça Saranyň görel galmagyny umyd edip
ve bu barada dilek edip Filiz diyarına galandan sonra Hudaýyň Ibrahima bir ogul berjekdik bardak wadasyny ýerine ýetirmek üçin oňa kömek etmäge karar berdiler. Yerli däpde sur ýerine ýetiren Sara Misirli gyrnagy Hajar Ibrahima berdi we Ibrahim Hajar bilen ýatdy. Hajar göwrel bolup bir ogul dogurdy. Bu çağa İsmail adyny berdiler. Takminan 10 ýyl soňra Ibrahim 99 we Sara 89 ýaşyna gelenlerinde güýji hemme zady ýetýän Hudaý olara ýene göründi. Olara bir ogullar boljakdygyny we adyny Isak goýjakdyklaryny bildirdi. We Reb şol bir wagtda Ibrahima şular aýtdy: "Men seniň Ismailakda aýdanyňy da eşitdim. Men Ismaila ýalkap örüň edip onu juda köpelderin. Emma men öz ýaktymmy geljek ýylyň hut şu pursatynda Sarada doljak Isak bilen dikelderin." Bir ýyl soňra Sara wada edilen ogul bolan Isaky dogurdy. Surada seredin. Ibrahim we aýalyň gije wagty gök asmanyny seredip durýanyny görýäňizmi? Rebbe wepalygy üçin minnetdarlyk bildirýärler. Ha soňra Hajar we Ismail öýden iýerildiler. Emma Hudaý olarda ýagşylyk etdi. Hudaý ol oglan bilen biledi. Ol ul olup çölde ýaşap, ökde kemançy bolup ýetişdi. Oglan Parran çölünde ýaşaýardy. Ejesi onu Misirli bir gyza öýerdi. Ismail Hudaýyň ören köp ýalkan, güýçli Arap halkynyň atasy boldy. Isak bolsa öýde galdy we atasynyň sygyrlaryny we goýunlaryny iýdedi. Isak käwa sagdyn guzy saýlamak, onu öldürmek we günäler üçin sypatyny gurban etmek ýaly zatlar barada atasyna kömek ederdi. Emma ne sagyn, ne de atasynyň hyýallaryna Hudaýyň talap etjek bolýan gurbany gelmezdi. Hudaý günäkärleri günäden we ölümden halas etmek bilen baglanşyk maksadynyň käbir peýgamberliklerini we nusxalaryny dünýä görkezmek üçin Ibrahimy we ogluny ullandy. Hudaý şol bir wagtda Ibrahimyň imanyny ondan ilkinç bir zat, ýagny Sina soňlanýança hiç bir many bermejek bir zat isläp, soňky derejede Sinadan geçirmegi maksatlady. Ibrahim durmuşynyň bu deshasynda Rebbe dolu inam edýärdi. Ibrahim Hudaýy tanaýardy. Hudaýyň gowy we adalatlydygyny bilýärdi. Emma Ibrahim ýene-de Hudaý özüne ýalňyş ýaly görünýän bir zat islese, oňa inam edip we boýun bolup biljekmidi? Qıssany gönü mukaddes ýazgılardan geçireýin. Şol wakalardan soň Hudaý Ibrahimy synady. Hudaý oňa Ibrahim diýip seslendi. Ibrahim oňa leppe diýip jogap berdi. Hudaý: "Ogluňy, ýalňyz ogluňy, söýgüli ogluň Isaky al da Moria ýurduna bar. Meniň saňa görkezek dağymyň üstünde Isaky Hudaý ýakma gurbany hökmünde hödür et" diýdi. Ibrahim daň bilen turup eşegini gaňlady. Öz hyzmatkarlarynyň ikisini hem de Isaky ýanyna aldy. Ýakma gurbanylyk üçin odun döwüşdirdi we Hudaýyň özüne aýdan ýerine gitdi. Üçlenji güni Ibrahim ol ýeri udakdan gördü. Ibrahim hyzmatkaryna: "Siz şu ýerde eşegiň ýanynda galyň. Oglum ikimiz beýleräge gidip secde edip, onsoň ýydymda dolanyp geleriz" diýdi. Ol ýakma gurbanylyk üçin niýetlenen odunlary ogly Isakyň omazyna goýdy. Ot bilen bıçagy bolsa Ibrahimyň öwedi göterdi. Şeýdip ikisi tirkeşip gitdiler. Olar gidip barýar kabirden "Kaka" diýip Isak Ibrahim'e ýüzlendi. Ibrahim: "Näme oglum?" diýdi. Isak: "Ot da odun da bar. Ýöne ýakma gurbanylyk üçin janyny nirde?" diýdi. Ibrahim: "Ýakma gurbanylyk janysyny Hudaýyň öwedi üçin eder oglum" diýip jogap berdi. Olar ýollaryny dowam etdirdiler. Ibrahimyň hyzmatkarlaryna ogly bilen bile gurbanylyk bermek üçin dağa çykmadan odol näme diýen eşdiňizmi?
Secde edip onu soň 20 dolanyp geleriz. Eger öldürüljek we beden ýakyljak bolsa, Ibrahimyň ogly nädip 20 dolanyp gelip bilerdi? Mukaddes ýazylarda şeýle ýazylgy: Ibrahim Hudaýyň ölüler diriltmegi başarýandygyny inanýardy. Şoňa görä-de ol Isagy diri gaýtyp aldy. Hudaý Isagy täze bir milletiň atasy etmek üçin wada beripdi. Hudaý ýalan aýdyp bilmez. Bu Ibrahim üçin ýeterlikdi. Şol wagt bütün bu waka bolup durqa Isak näme pikir etdik-ä? Isak günäkärdigini we günäler sebäpli ölmäge laýykdygyny bilýärdi. Şol bir wagtda Hudaýyň onuň ýerine geçsek gurbany kabul etjegini de bilýärdi. Emma bugün ýanlarynda bir guzy ýa-da goç bolmazdan gurban kesmäge gidýärdiler. Bu ýagdaý düşnüksizdi. Isak bu sebäpli atasyna şeýle diýdi: "Otda odun da bar. Ýöne ýakma gurbanlyk üçin janyny nirde?" Ibrahim, "Ýakma gurbanlyk janyny bilen Hudaýyň özü üçin eder oglum" diýip jogap berdi. Indi kyssan dowam edeliň. Olar Hudaýyň Ibrahime görkeden ýerine gelip ýetdiler. Ibrahim ol ýerde gurbanlyk sypatyny ýasady. Odunlary onuň üstüne üýşürdi we ogly Isaky daňyp, onu odunlaryň üstüne ýatyrdy. Soňra oglyny gurban etmek üçin bıçagyny eline aldy. On soň Rabbiň periştesi oňa gökden: "Ibrahim, Ibrahim" diýip ýygyrdy. Ibrahim oňa "Leppe" diýip jogap berdi. Perişte, "Oglana el gatma, oňa hisat etme. Indi men senin Hudaýdan gorkýandygyny bilýärin. Sen öz ýalňyz ogluňy menden gaýgyrmadyň" diýdi. Ibrahim we ogly begendiler. Emma gerekli bolan gurbana näme boljakdy? Şol wagt Ibrahim başyny galdyryp, aňyrrakda gyrymsy agaçlaryň gür çywyklaryna şaha çolaşan bir goçuň durandygyny gördü. Ibrahimyň ogly ölüme dözülmedi. Hudaý onuň ýerine geçen bir gurban üçün etdi. Hudaý Ibrahimyň hökm edilen oglyny nädip halas etdi? Onuň ýerine ölmek için tegmilsiz, günäsiz bir haýwan üçün etdi. Şol wagt Ibrahim başyny galdyryp, aňyrrakda gyrymsy agaçlaryň gür çywyklaryna şaha çolaşan bir goçuň durandygyny gördü. Ibrahim baryp goçu tutdy we onu oglunyň deregine Rebbe ýakma gurbanlyk edip berdi. Bütün bu wakalar günä we ölüm kanunynyň talaplaryny ýerine ýetirjek we dünýädäki her milletden adamlar günälerini halas etjek mukaddes bir halasgäriň dünýä iwermegine bagly Hudaýyň maksadyny suratlandyrýardylar. Ibrahim bu ýere Reb üpçün eder diýip at goýdy. Häzirki aýdylýan Rebbiň dagynda üpçün edilýär diýen söz hem şondan galandyr. Ibrahim näme üçin ol ýer Reb üpçün etdi dälde Reb üpçün etjekdir adyny berdi. Hudaý bir muz üpçün etmendimi? Dagyň adyny Reb üpçün etjekdir diýen Ibrahim peýgamber bir gün edil şol bir dagda Hudaýyň özüniň bir gurbanlyk üpçün etjekdigini öňünden bildirdi. Bu gurbanyň gany şeýle gymmatly boljakdy. Hudaý bu gurbanyň gany dünýäniň günä tölegine den geljek tölek hökmünde kabul etjekdi. Şeýlelik bilen kim gurbana iman etse helak bolman ebedi ýaşaýjak gowuşdun. Ibrahim peýgamberiň gurbanlyk sypatynda goç gurban etmesinden soňra takminan 1900 ýyl geçenden soňra wada edilen halasgäriň özi bu taryhy waka seredip şeýle diýjekdi: "Ataňyz Ibrahim meniň geljek günüme garaşyp şatlanýardy. Ol şol güni görüp juda begendi." Goçuň ýeti göge beýgeldigiçe Hudaý Ibrahime edil şu dagyň üstünde gurban ediljek geljekdäki ýakma gurban hakynda düşünje berdi. Ibrahim oglunyň "Gudy nirde?" diýen soragyny beren jogaby edil şol wagt hasa çuňur many gazanypdy. Ýakma gurbanlyk janlysy bilen Hudaýyň özü üçin eder oglum. Hudaý Ibrahim we ogly üçin gudyny henüz üçin etmändi. Hudaý bir goç üçin edipdi. Gudy nirde? Dogry bir wagtda bu soragyň jogabyny Hudaýyň özü berjekdi.
Hudaýyň Ibrahima beren iki ul wadaty ýadyňda düşärmi? Hudaý öňünçe şeýle diýipdi: Senden beýik bir millet ýaradaryn. Hudaý wadasyny ýerine ýetirdi. Ibrahimyň ogly Isak boldy. Isakyň ogly Ýakup boldy. We Ýakubyň Israiliň 12 tiresini emele getiren 12 ogly boldy. Ýene de Hudaý şunu aýtdy: Yer ýüzündäki ähli milletler sen arkaly pata alarlar. Hudaý bu wadasyny da ýerine ýetirdi. Hudaý bu aýratyn we köplençip bitneji bu millet arkaly dünýäde ýaşaýan bütün adamlara özüniň nähildigini we günäkärleriň öýde näl gelmeligini görkezmek istedi. Hudaý bu milleti goranda sizi we meni ýalkama bardak maksatlaryna goraýardy. Sebäbi peýgamberler, mukaddes ýazgylar we wada edilen halaskar bu milletten çykjakdy. Hudaýyň gizlin maksady ädim öňe gidýärdi. Biziň eramyzdan 1500 ýyl töweregi Hudaý Ibrahimyň neslinden bolan Musany peýgamber bolmak üçin çagyrdy. Musa mukaddes kitabyň başyndaky 5 kitaby ýazdy. Şol bir wagtda Hudaý Musany Ibrahim neslinden gelen 3 milyon adama ýol başlyk etmegi we olary 400 ýyllyk gesirlikden halat etmek üçin de ulandy. Hudaý bu 3 milyon adama hut öz ýol görkezdi. Bir bulut sütünü gündüz wagty kölege, bir ot sütünü bolsa gije bolanda ýagtylyk berdi. Hudaý kudratly eli bilen halk üçin Gyzyl deňizi käbi bölüp, gutuluş ýoluny açdy. Olara gökden nan we bir gaýadan suw berdi. We Sinay dagyna getirdi. Ol ýerde dağın eteklerinde Hudaý halka şeýle diýdi: Siz meniň üçin bir padşahlyk we mukaddes bir halk bolarsyňyz. Hudaý bu milletiň mukaddes bolmagyny istedi. Özü üçin aýrylan we daş töwründäki milletlerden üýtgeşik bir millet. Emma halk mukaddes bolmagyň näme many berýändigini düşünmediler. Özlerini çäresiz günäkär hökmünde görmediler. Şeýlelik bilen Hudaýyň tasdiklamasyny gazanyp bileris diýip pikir etdiler. Rep olara günä garşy duýan ýakyp barýan gahary barada sapak bermek maksady bilen güýçli sarsılan dağın üstüne ot içinde usurnaň sesleri bilen iýindi. Rep aşağı ot içine düşen üçin Sinay dağının tüsü gaplady. Tüsü ocakdan çykan ýaldy we tutuş dağ güýçli sarsýardy. Turnaň owady gitdigi saýyn güýçlenýärdi. Musa gepledi. Hudaý oňa gök gürüldil sesi bilen jogap berdi. Hudaý Adam ata bir buyruk beripdi. Indi bolsa bu täze millete 10 buyruk bermekçidi. Milletin köpüsi Hudaýyň halky bolmak üçin ýeterlik derejede gowduklaryny pikir etdiler. Şol sebäp bilen rep olara öňünçe Sinay dağyndan gelen gök gürülti sesleri bilen 10 tawşyryk berdi. Soňra Musa 10 tawşyry 2 san ýasy daşyň ýüzüne ýazdyrdy. Gelin indi 10 tawşyry okalyň. 1. Menden başga Hudaýyň bolmasyn. 2. Özüň üçin but ýasama. Sebäbi Hudaýyň rep mendirin. 3. Hudaýyň Rebbiň adyny boş ýere agzama. 4. Şabat gününi mukaddes hasaplap ýatlaň. 5. Ata enene hormat goý. 6. Adam öldürme. 7. Zina etme. 8. Ogurlyk etme. 9. Başga adamyň garşysynda yalan şaýatlyk etme. 10. Başga adamyň öýüne, aýalyna, oňa degişli zatlaryň hiç birine göz dükme. Hudaý Musa 10 tawşyryň hemmesini bir kemsiz ýerine ýetirmegin gerekdigini aýtdy. Bu kanun sözlerini oňlamaýana, olary ýerine ýetirmeýäne nälet bolsun. Siz näli pikir edýäňiz?
Adamlar bu 10 tapşyryk eşdenden soňra özleri näle duýdular? Entegem yeterlik derejede gowduklarını pikir edip bildilermi-ka? Siz bu hakda näle pikir edýäňiz? Hudaýyň kämil paçalygynda ýaşamak üçin yeterlik derejede gowdugyňyzy pikir edýäňizmi? Birinji tapşyryk ýene bir gezek okaň. Menden başga Hudaýyň bolmasyn. Hudaý durmuşyňyzy hemişe birinji oruna goýarmysyňyz? Eger bunu etmeýän bolsaňyz, onda bu kanun bozýarsyňyz diýmek. 5-nji tapşyryk okaň. Ata-eneňe hormat goý. Eger eneňizi ýa-da ataňy bir gezek kulak asmadyk bolsaňyz, onda Hudaýyň öňünde günäkärsiňiz. Indi 8-nji tapşyrygy serediň. Ogurlyk etme. Eger bir sapar sizinki däl zady alan bolsaňyz, ýa-da synagda başgatyna göçüren bolsaňyz, onda bu kanuny bozup Hey bir yalan aýtdyňyzmy? Onda 9-njy tapşyryga boyun bolmansyňyz diýmek. Soňky tapşyryk bize başga biriň zadyny, hatda islemeň näde durdygyny aýdýar. Huda yüreklerimizde günäni görýär. Adam ata we howunän Hudaý bilen bolan gatnaşyklaryny näçe sany günä bozdy? Diňe ýeke täk günä. Hudaýyň kämil ölçegi ütgän däldir. Kimde kim kanunyň hemme parlaryny berja edip de, diňe bir zatda günä etse, tutuş kanuny bozan hasaplanýandyr. Hudaý mukaddesdir we günä bipirwa däldir. Ölü doňuzyň çüren läşiniň ýatan bir otada bolmak islermisiňiz? Hudaý üçin hem günämiz şeýle bir ýagdaý ýaly. Porsan bedeni atyr çalmak bilen onu tämirläp bilmeýsimiz ýaly. Hiç bir dini ihlasla yüreklerimiz tämirläp bilmez. Hudaýyň kanun ýüzümizde kir görkezýän aýna ýaly maňa ýüregimde kir görkezýär. Aýna nädip ýüzümi arsalap bilmeýşi ýaly, on tapşyryk hem ýüregimi arsalap bilmez. Şeýlelikde Musanyň kanun parlaryny berja etmek arkaly Hudaýyň huzurunda hiç kim aklanyp bilmez. Tersine bu kanun arkaly adam özüniň günäligine göz ýetirýär. Biz näle gowdumyz pikir etsek edeliň, Hudaý bilen bile gökde ýaşar ýaly gowy däldiris. Bir halaskary mätäçligimiz bar. On tapşyryk täze millete dogry we ýalňyş bilen baglanşykly ölçeg barada anyk düşünje berdi. Bu gowy zatdy. Emma Hudaýyň kanuny şol bir pursatda erwet habarda getirdi. Adamlaryň şeýle erwet ýagdaýda döngörkezdi. Günäler sebäpli hemmesiniň ölmegi we Hudaýdan aýrylmagy gereklidi. Gowy habar bolsa Rebbin olaryň günälerini örtmek üçin uzularyň, öküzleriň, geçileriň we kepderleriň dökülen kanlaryny entegem kabul etjekdi. Şeýlelik bilen şol güni Hudaý gök gürültüsiniň arasynda 10 tapşyryk berdi we Musa şeýle diýdi: "Meniň üçin toprakdan gurbanlyk sypatyny ýasaň we gurbanlyklaryňyzy onuň üstüne hödürläň." Elini guzynyň başynyň üstüne goýan Musany görýäňizmi? Adamlaryň ellerini guza tarap uzatýanlaryny görýäňizmi? Hudaýa we onuň bagyşlama ýoluna ynanýandyklary üçin günäleri günäsiz guzynyň üstüne goýulýar. Guzy soňra gurbanlyk sypatynyň üstünde öldüriljekdi. Dökülen kan halkın günahlarını örtecekti. Soňra haýwanyň ölü bedeni küle dönýänçe ýakyljakdy. Küller halka Hudaýyň olaryň günahlarını näme edendigini görkezjekdi. Olar bagyşlanypdylar. Emma günahlaryň bagyşlanmagy üçin haýwan kany hödürlemek bilen baglanşykly bu düzgün aslynda Hudaýyň hakykatda talap edýän zadynyň diňe bir nusgasydy. Kanun her ýyl üznüksiz hödürlenen şol bir gurbanlyklar bilen Hudaýy sygynýanlary hiç haçan kämil etip bilmeýär. Eger kämil etip bilýän bolsady, onda gurbanlyk hödürlemek besedilmezmidi? Çünki secde edýänler günäden bir gedekde päklenen soň, olaryň wujdany günälaryň päklenmegine gaýdyp mätäç bolmazdy. Emma tersi boldy. Ol gurbanlyklar her ýyl insanlara günälaryny ýatladýardy. Sebäbi öküzleriň, erkeçleriň gany bilen günäleri ýumak mümkin däldir. Haýwanlar Hudaýyň keşfinde yaradylmadylar. Bir guzynyň hümmeti bir adamyň hümmetine deň däldir. Oýunjak ulagy alyp, ulag sadyçyna äkdip bolmaz. We on hakyky ulagyň ýerini hödürläp bolmaýşy ýaly
bir guzynyň gany da günä we ölüm kanun talap edýän beýik tölegini töläp bilmezdi. Has gowy bir gurbana mätäçlik bardy. Gurban edilen haýwanlar dünýäniň günä tölegini ýok edip bilmezdi. Olar günäkärlere muny edip biljek bolýanyň nusgasyny berdiler. Halasgärin gelýän wagty ýakynlaşdykça rep peýgamberlerine bu paşa Mesih bilen baglanyşykly has köp peýgamberlik etmeklerini aýtdy. Bärde gadymy wadalardan käbir ýazylgy. Ine bir gyz göwreli bolup ogul dogurar. Emma sen ey Beytullaham Efrat, senden çykar Israilde meniň üçin hökümdarlyk etjek. Onuň asly owaldan, gadymdan bäri bardyr. Biziň üçin bir çağa doguldy, bir ogul berildi bize. Onuň ady ajaýyp maslahatçy, gudratly Hudaý, parahatlyk şahzadasy bolar. Hudaýyň sizi halas etmäne gelýär. Sonda körleriň gözleri, kerleriň gulaklary açylar. Aksaklar keyik gibi bökjeklerler. Soýulmaga äktilip barýan guzudek. El ayaklarımı parran deştiler. Wada edilen halaskär gelýärdi. Emma haçan? Ve bu halaskär kim boljakdy? Bu peýgamberlikler nädip ýerine ýetjekdi?